Serdar Berdimuhammedow hususy telekeçiligi degişli deskalaryň düýbüni tutmak dawaralarına gatnaşdy. 27 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow Ahal vilayatynyň Göktepe etrabyny hususy telekeçiligi degişli deskalaryň düýbüni tutmak dawarasyna gatnaşdy. Düýbü tutulan deskalaryň biri Owa Senagat toplumuna degişli beýlekli demir we ton önümlerini öndürýän kärhanadyr. TDH-nyň maglumatyna görä dawara Ahal vilayatynyň häkiminiň orunmasary Serdar Berdimuhammedow bilen bir hatarda parlamentin agzalary, senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary we beýlekler gatnaşdy. Göktepe etrabyny gurulýan Owa Senagat toplumuna sowuk göz hojaluk jemgyýeti bina edýär. Bu firmanyň Ozal Türkmenistany bitiren işleri jemgyýetçilik köpçüligine giýiňden mälim näl. Galy bersede döwlet medeniýeti düýbü tutulýan demir we ton önümçiligine degişli beýleki kärhananyň ýeçiligini onu haýsy firmanyň gurýanyny agdamaýar. Soňky wagtlarda resmi medeniýetde täze deskalaryň gurulşygy tapşyrylýan hususy kärhanalaryň atlary ýygy-ýygydan peýda bolýar. 22 fevralda döwlet medeniýetiniň habar bermegine görä Aşgabatda dikiljek velosipediň gurulşygy Sport Ýyldyzy atly firma ananyldy. Bu kärhana mundan ozal paýtagtda gurulan sport deskalaryň gurulşygyna gatnaşypdy. Bulardan başga 22 fevralda çap edilen resmi habarda Lewap vilayatynyň Kerki şäherine guruljak täze aeroportuň gurulşygynyň Günnogda atly hususy kärhana tapşyrylanyny habar berildi. Ýanwaryň başynda prezident Berdimuhammedow bahasy 2,13 milliard dollarlyk Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň gurulşygyny Türkmen Avtoban atly ozal ady eşitilmedik ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine tapşyrdy. Bu kärhanalaryň Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesine degişligi aýdylýar. Göktepe'de bina edilen Avrosenagat toplumu 220 hektar meydana yerleşer. Onu oba hoculuk önümleri, et ve balık önümleri, Türkmen çakırları ve beyleki önümler öndürülür. Metbuatın habarına göre Soğukgöl Hoculuk Cemiyeti Göktepe etrafına 520 hektarlık meydana üzüm hem östürüp yetiştiriyar. Toplumun binyadyna kuwatlylygy ýylda 15 tonna üzümi gaýtadan işlemäge niýetlenen çakır zawody gurulur. Habarda onuň önümçiliginiň içerki ýa-da daşarky bazara niýetlenenligi agdalmaýar. Türkmenistan alkogolly içkileriň ziýanly täsirini aradan aýyrmak boýunça dürli saglyk maksatnamalaryny we kanunlary kabul edýär. Toplumna bir wada 38 000 tonna önüm saklamaga niýetlenen ammar 170 hektarlyk meydana 4 sany ýyla dyşgana gurulur. Şeýlede onuň binyadyna müreppi, meýwe suwlary hemde duzlanan önümleri öndürmek planlaşdyrylýar. Toplumna ýylda 360 tonna mal eti, 240 tonna balyk öndürilir. Soňky 2 ýylyň dowamında ýurtda azyk önümleriniň gytçylygy we gymmatçylygy duýulýan wagty Türkmen medeniýeti täze guruljak toplumyň haçan açylyp ulanylmaga beriljakdigini agdamaýar. Deskanyň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşan Serdar Berdimuhammedow 9 fevralda Kaqy etrabyna ýyla dyşgana açypdy. 24 ýanwarda Aşgabat Türkmenawat awtomobil ýolunyň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşdy. Geçen ýylyň oktyabr aýynda Ahal vilayatynyň çägini döwrewap owalaryň düýbüni tutmak dabaralarına gatnaşypdy. Prezident Berdimuhammedow ogly Serdar ýanwar aýynyň başynda Ahal vilayatynyň häkiminiň orunmasary wezifesine belläpdi. Serdar Berdimuhammedow 2018-nji ýylyň martynda geçirilen parlament saýlawlarynyň ýygyny Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň orunmasary wezifesine bellenipdi. Döwlet medeniýeti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşýan açylyş dawaralaryna onuň vilayet häkiminiň orunmasary hökmüne gatnaşýanyny taýar. Ýöne döwlet telewizionyasy vilayetlaryň häkimleriniň beýleki orunmasarlarynyň gatnaşýan dawaralaryny görkezmeýär.